Hudaý Taala Qur'an-ı Kerim'de haydiye. Hala bir insanların yüreğine girsin, hala kulağına girsin, hala girmesin. Hudaý aydiye Qur'an-ı Kerim'de. Şu ayağını aydıp tamam edeyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel insanu inneke kadihun ila rabbika kadhan femulaqih. Hudaý aydiye Qur'an-ı Kerim'de. Ey insan! Ey Hudaý bidaý diýoti. Ya eyyuhel insan! Ey insan! Ey Hudaý bidaý diýoti. Ey Allah Taala bidaý diýoti. Ya eyyuhel insan! Ey insan! Näme diýär Allah Taala? İnneke kadihun ila rabbika kadhan femulaqih. Ey insan! Sen Hudaýyňa gaşyn gelýändirsiň, bay gelýändirsiň. Yatyp geçirýän adam Hudaýyna gaşyn marýa. Oya geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Bihuş ýaty, Hudaýyna gaşyn marýa. Gülüp geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Aglap geçirýär, Hudaýyna gaşyn marýa. Izaň eteginde, Hudaýa gaşyn marýa. Şuluk yerlerde ýaşapda, Hudaýa gaşyn marýa. Meger bunjunga ýetişelmedämi? Barýa ewe gaşyn. Apartmanda ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Sarwada ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Şoför bolup ýaşaýar, Hudaýa gaşyn marýa. Her ýagdaýda bolsan nipdir, maňa gaşyn gelýändirsiň günme-gün nipdir. İşine yetişmänýärmi? Hudaýa gaşyn gelýän. Bikar ýatýňmy? Ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Hatta kabrynda ýatýňmy? Ýene Hudaýa gaşyn gelýän dipdir. Ya eyyuhel insan! Ey insan! İnneke kadihun ila rabbika kadhan. Hudaýa gaşyn gelýändirsiň dipdir. Qadam ba qadam gelýän, ýöne gelmede de femulaqih, gelaqana maňa da sataşjakdyrsyň diýär. Ine Allah'ın kelamy. Hudaýa gaşyn barýasdälmi? Ey jawan dost, şin nasihaty täbil al. Şu Hudaýa gaşyn barýan dämi? Ýol bilen mol. Ýolly başga da güýmenme. Harama güýmenme. Oňsun Hudaýa gaşyn barýas sataşjak dämi? Pikriň, maksadyň şu ewde bolsun. Döwregin kan gözdeme. Her kim bolsun döwregindäki. Hatta içeriň bolsun, her kim bolsun. Döwregindäki adam ýalňyş ýa günah etýär dämi? Öwrül basmyrak ýoluňa gel. Ah men ýoldan çykypdyryn. Allah gaşyn eltýän ýoldan çykypdyryn. Basmyrak gel ýoluňa. Şeytan waswas etýändir. Ay sen günah etdiň am, saňa ýol ýapyk diýip, galat edýär şeytan. Hudaý aýdýar men gafym açyk diýip. Ýalňyşdyň dämi ýoldan barýakan? Ýalňyşdyň iştiba işgali ýok. Musulman adam ýalňyşar, emma musulman basym öwrüler. Ah men ýoldan çykypdyr diýer. Emma aňryk ýoldan çykybersiň, aňryk ýoldan çykybersiň, aňryk ýoldan çykybersiň we fursatdy tamam bolsa, şonresat anja bebinet gorgoşir, umr zayi rah duru ruz dir. Emma ýoldan aňryk düşäsiň, Hudaýyň ýolundan daşa düşseň, birden ajal ýelse, o taýda görersiň ýoldan daş ýerde gaplanma, möjep ba, sen imanyň aljak bolup duran zatla ba. Yola geleýin diýsen, ýoldan daş. Ýygymy öwrüleýin diýsen, gün ýaşapdyr. Bir gowa adam tafaýyn diýsen de o taýda gowa adam taflana dargarsyň o. Bir her hal insan ewe gaşyn barýa, başarsaň dininde batyr bol, mert bol, ömrüň güýmeme, Hudaýa gaşyn barýas günme-gün. Bay senden menden meter, müň meter barmajaklar bady, barmadylarmy? Oňa batyr bolup bilmesek de, gowluga şerket etdi gal. O da bolmadymy? Haram da bir batyr bolmaýlyň. Hudaý Taalaň ýoluna barýan, döwrekdäki zatlara güýmenip de Hudaýyň ýolundan daşaryk çykamaýlyň.